Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 11-nji ýanwar 2026-njy ýyl. Ertir, ýagny 10-njy ýanwarda Gökdepe galasynyň basylyp alnyny ýa synanyny alaýyk 145 ýyl dolýar. Bir tarapdan seretsen 145 ýyl taryhy nukdaý nazardan hiç adam däl göz açyp ýumasa salamda bolup geçen wakalar. Emma nesilleri seyretsek bize ýa 4 ýa 5 nesil çalışdy. Indi galada görkezilen gahrmançylyk, şehitlerimiziň edermenligi, zinallamyzyň gaýdusuzlygy, şu taýda wepat bolan 40 000-dan gowrak şehidiň indi ýagty ýadygarlygy şu neçeli biziň halkymyzyň yüreklerini ýaşap gelýär. Hemmesiniň däl elbetde. Ýöne öz aslyny bilýän, öz taryhyny, öz geçmişini, öz halkyny hormat goýan, öz topragyny yürekden söýýän ýigitleriň, zenalaryň kalbyna Gökdepe galasynyň onuň şehitleriniň ruhy diri baky ot bolup ýanyp dur. Olar nesilden nesile, dilden dile geçip şol gahrmançylyk barada häzirki bu neçeli halkyň ýüregine ýaşap gelýär. Ýöne şol wepat bolan şehitlerimize degerli we degesli netijede özüni döwlet ýa hökümet ýa ýurt ýolbaşçy diýip atlandyrýan adamlardan hormat goýuldymy? Ýa şolaryň ady, mertebesi tutuldymy? Şol şehitleriň atlary köçelere ýazyldymy? Ýa mekteplerde şu geçen 145 ýylyň dowamyny şolar barada açyk aýdyn hakykat azam bolsa aýdylyp berilimi? Elbetde ýok. Menem öz döwrüne şol Sovet Soýuzyna dogulup ulalan çağan biri ýöne 90-njy ýyla çelli 1990-njy ýyla çelli 89-90 ip alaly şu döwre çelli galan içindäki bolup geçen tragediýa barada meniň okan ýa eşden ýerim ýok. Şu maglumatlar halkdan gizlenip geldi. Ýöne soňra şol 89-njy ýyly Agzybirlik halk hareketiniň tagallasy bilen Gökdepe galasynyň içinde 10-njy ýanwarda biziň wepat bolan şehitlerimiziň hatyrasy tutuldy, töwer aýatlar okuldy. Soň 90-njy ýylda boldy. Esasy 91-nji ýylda boldy. 10-njy ýanwarda menem şu taýda gatnaşypdym 91-nji ýylda. Ine şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan halk öz şehitlerine eýelik edip başlady. Olam SSR-iň ýykyljak iň soňky ýyllaryny mümkin boldy. Ýöne şonu hem biz adam şekilli şol wepat bolan şehitleriň nesli hökmüne dowam etdirip bilmedik. Şol döwür ýanky ýurdun ýolbaşçysy bolan Sapar Murat Niýazow görse adamlaryň ümdügi şol taryhyny dikeltmek, hormat goýmak, şehitleriň adyny tutmak, döwleti şolaň arzu edýär bir umumy Türkmen döwletini ýa şonuň diýibini tutmak. Şonu bilip ol tilkiligini etdi de ene şol halkyň elinden kakyp aldy şol Gökdepe'ni, galany, ol baýdyk hökmünde halk ulanyp başlady. Şo tak ýygnançdy, sadaka berildi, geçmiş ýatlanyldy, gelejege üns berildi, üns çekildi. Ine şonuň öňüni almak üçin Niýazow şol inisiatywany öz eline alyp şol Gökdepe'ň galasynyň orra morta arasyna şehitleriň dökülen galarynyň üstüne, ýatan süňkleriniň üstüne öz adyny mesjid galdyrdy. Şunu hem halk kabul etdi, ona aýtmak gerek. Şu mesjidiň kapysyny ýa pesenne Sapar Murat Niýazow Türkmen maşyn gurun mesjidi diýip şoň sözleri getirildi. Tarihte ýok zatlar ýa bolmadyk zatlar musulman dinine de adamyň ady mesjidiň ýüzüne ýazylanak, ýazylsa peýgamberiň ady ýa Allah Taala'ň adyny diýip ýazylýar. Munam şol döwrüň ýaşullarym, şol döwrüň dinarlarym alyp götürdiler. Dogrusyny aýtsak ol döwür ýanky musulman dininiň doğaly islamdan baş çykarýan ilmli, bilimli ulamalar aslında diýibine ýok diýsem bolar. Ýani onda da halk şunu
körlük bilen kabul etdi. Sol gurulan mescid bizim halkymyzyň maňlaýyna tagma bolup şugunam dur. Şu taýdy galan orram ortarasyna. Bolýa, aýdaly niýaz şuny özüne köre awray gazanmak üçin şular ýaly derejede terze halkyň aňyna girip öz tarapyna çekip billahi ine biziň öňkü kommunist birden ine dinar bolduk. Hudaýyň Allah'ın adını tutýar, nesip etsedi ýa. O bizatlary 73 ýyllap odal eşitmedik halk kommunistleriň adyndan ine serpikden aýdan ýaly emme kişi şoňa ynanyp ýa-da çokunup başlady. Ine bir kezapdan niwaýsymyň berden aýdýar, ine ondan ýanky özlerini peýgamber ýasadylar. Türkmeniň baş etdiler. Altyn asyra şoň ýygyna düşüp gitdiler. Ol ýaky näme bir Yahudilaryň Musa peýgamberiň ýygyna 40 ýyllap çölle aýlaşýaly, öyle bilemine şu Türkmen halkyna Allah bilen öwdaşyna ýygnap aýlap başlady. Öz şahsiýet kulturyny dikeltmek üçin. Başta men siziň ogluňyz diýdi Türkmen halkyna. Soňra bir gün oýap men siziň ataňyz diýdi. Ene şular ýaly ýagdaýda Göktepe galasynyň ünsi başga ýaňasy boldy. Halkyň ünsini şol geçmişinden, tarihinden, azy hakykatdan sowmak üçin oýnanan oýun bol. Soňra diktator ölenden soňra ýa öldürilenden soňra indi gezek emme bir Gurbanguly we oň ogluny geldi. Bularam ene seredin ýurtdaşlar bir emme ýylanyň ýegrenen narpyl olam hininiň agzyna gögerer diýär Türkmen. Ene şol Göktepe galasynyň şehitlerini ene şol iň bir belet bolmaly adam şo taýdaky bir gany küçükli bolan bir pajygaly söwüşleriň geçen topragyny bir dogup ulu olup şo taýda ilim alyp bilim alyp dulleşir goňşy bolup oturan oban adamdy şol Gurbanguly. Bilem Allah'da ne Hojaýynyň ýa-da Putin kakasynyň buýrugy bilen 10-njy ýanwary Hatyra gününi, Göktepe galasynyň basylyp alynan gününi, 40.000 sany türkmeniň şehit bolan gününi allydy, öwürdi de ene 48-nji ýylyň 6-njy oktýabryna geçirdi. Hani 48-nji ýylyň 6-njy oktýabryna näme boldy diýen sorag bardy. Göktepe galasy bilen baglanşykly sene dälle 6-njy oktýabr. 48-nji ýylyň 6-njy oktýabryny Türkmenistanyň Hataky Aşgabatda henide çelli görülüp eşdilmedik ýer titremesi boldy. Şo taýda da şäher ilatynyň aýdylyşyna görä 90 göterimi ýa 90% şol kesekleň aşagyna wepat boldy. Hawa, olaram ýatlanmaly. Onu biz etmelläli waýdamda ýa ýatlamaly däl. Ýöne olan hatyra günü bilen bir 10-njy ýanwardaky şehitlerimiziň hatyra gününiň arasynda gaty uly düşünjeler ýatýar. Hawa ýanky ýer titreme bir tebii hadise. Ol hemme ýerde, hemme ýurtda islen wagtyň ýüze çykyp bilýär. Ol tebii betbagyçylyk. Abi Göktepe galasy bolsa üstümize çöküp gelen Orsiýet imperiýasynyň basywalyjylykly hereketleriniň netijesinde wepat bolan 40.000 sany şehidimiz ýatyr toprakda gumagarylyp. Näme üçin olary alyp getirip 6-njy oktýabra goşýar. Ene Gurbanguly eden iň uly jenaýatyny ýa-da şoň iň türkmeniň içinde bir dönük bar bolsa ene şu biziň döwrümizin, biziň zamanamyzyň birinji döwrüni Gurbanguly we oňa kürsüsine eýläp oturan ýene dogmasy. Ene şol ikisiniň eden jenaýaty netijesinde Göktepe galasy üçin janyny beren 40.000 sany şehidin ady şol ýemeden seneden aýrylyp getirilip bol Aşgabatyň ýer titremesine wepat bolanlaryň arasyna goşuldy. Näme üçin? Putin gadagan etdi. Şunu
10-njy ýanwarda bellemek. Sebäp 10-njy ýanwar bolsa düşnükli. Näme üçin bellenýär? Kim geldi Türkmen toprağını, kim basyp aldy Türkmeniň toprağını, kim öldürdi o taýda 40 000 sany şehidi? Adam tutmalar. Ene şonu etmejek bolup, bir götünjeklep, ene Putiniň öňüne ýazylyp ýaty atalawul. Şon üçin şol sene 10-njy ýanwardan üýtgedilip 6-njy oktýabra geçirildi. Öňe başlan, Türkmen halkam şonu kabul etdi. Ýa bileňizmi? Şunça şehidim şo taýda, şo toprağa garylyp ýatan. Ýa bileňizmi? Haýsy senede suratlaryň bolup geçen şu pazygaly ýagdaý. Elbetde bilýäňiz. Ýöne Türkmende ýanam bir söz bar, bagyşlan onam men size aýdaýyn. Nerde döl bolmaz diýen. Biziň nesilimiz şol öňkü öten geçen ata-babalarymyza münasip nesil däl eken. Başgaça bolanlygyny onu Babarabyň haramzadasy beýdip bir Türkmeniň tarihi wakasyny ýa senesini orada ganly wakany alyp başga güneye aýa geçirmezdi. Ýol berilmezdi. Özlerim hana Göktepe galasyndan at gaýtarmaňyrda oturun gowa. Ene biziň Türkmeniň ene düşen ýa gelen durmuşy ýa düşen ýagdaýy şeýle. Bular atalogul ýöneköy ýere Putin öňüne ýazylyp ýatanak. Olar şondan ýurdu dolandyrmak üçin ýa hek gerip oturmak üçin şo kürsüde ýanky Putin'den razylyk alýarlar. Ya Putin öňüne söz berýärler. Sen näme diýsen leppey, üzüňiňden ýedik edek geçerli oturan adamlar. Ine Türkmeniň düşmany. Ine Türkmeniň satgyny ýa satlygy ýa haýyny. Siz ol iki ýaka kowlap ýören ýurdun daşyndaky Türkmenlerinizi halk düşmanlar. Ene halkyň düşmanyny maňlaýyňyzda dur. Şunu kabul edin. İsleseňizem, islemeseňizem ajy hakykat şol. Edil halkym. Şonu aýtmakçy boldum men size şu. Eger şular atalogul Putiniň öňüne ýa Orsuň öňüne ýazylyp ýatmadyk halatyny Aşgabat bilen Leningrady iksan dogan okaşan şäher dip aýdýarlar. Seredin. A Leningradda bolsa Şumal Sankt Peterburg şäheriň orram ortarasyna howalanyp duran ýanky ýadygarlyk gurulýar. General Skobelew Türkmen halkynyň jellatyna. Bularam şo şähere gidip keşeli kakýalyny şuňky türkmenler tan soýnaýarlar, Orsuň göwüni hoşlaýarlar. Ya Türkmeniň şu mahal Türkmenistanyň ähli biznesi işin dolandyrýany. Hani ýanky Leningradyň ýol başçylary. Ya Valentina Matviyenko olam Leningraddan gelip çykan. Ene o Ruan Olin oňuň kuratory şol. Matviyenkoň ogly Türkmenistanyň hemme biznesini öwretip ber, ýa şondan gelen ýanky guruluşyk firmalarynyň gelen pul şoň oglyna gidýär, şoň firmalaryna gidýär dip habar berip durlar. Hani galamyzynny, hani bu pat bolan biziň 40 000 sany gerçegimiz ýa şehidimiz. Men şol indi gatygen ýa-da ýüze çykyp durda ýurtdaşlar. Şo galan deňinden günne günasy görbak 100 adam, 1000 adam, 10 adam geçip dur masyl eýlek beýlek gatnak. Olaryň şo ýatan ýerinden bize şular ýaly kinaýalyk göz bilen garýandyr. Siz nähil nesil bolduňuz diýip. Onda biz näme üçin wepat boldyk? Kim üçin? Canımız kurban etdik. Bilem ne? Sümsüllap 5 manadyň ýa 5 dollaryň ýygyny ylap beren mahluga urulyp kalyp bol. Başlan ol şeýle. Men näme üçin şu 10 mirne çykyş edýär? Täp erti. Ene Göktepe galasynyň synan güni ertir biziň şehitlerimiziň wepat bolan güni. Şonu bir güne öňden aýdaýyn diýip ne şunu çykyş edýär. Şonu halkymyz bilsin diýip Ana bir Türkmen ýigidimiz goýupdyr hana o taýda gala bagyşlap ýazan setirlerini. Sebäp 10-njy ýanwaryň ortadan aýryl, ol 27-nji oktýabr aýryp 27-nji sentýabra geçirşýär. Halk dymy otursa, ertisiň türkmeniňizem adyňyzam ýetgeder, diniňizem ýetgeder, gerek bolsa erti türsüklem edersiňiz siz balakyllar, bagyşlaň bol. Şolaň buýrugy bilen.
Atın heykelini koydu, itin heykelini koydu. İtin heykeli bilen bağlanışıklı, itin suratı bilen bağlanışıklı. Medal çıkar yara, eserlere. Adamdan insanın it olar için hak ardılı oldu. Ene bizim halkımızın kımmatlığını şutayda görmek bolýar. Men yurttaşlar gurrumy uzaga çekdirip oturmayın. Ýöne yüreğimdäki şuň aýtmagy siz bilen paýlaşmagy makul gördüm. Elbette Göktepe galasynyň goraýçylarym, oň içinde wepat bolanlaryň adyn bilmesegem olaryň uruklary biziň kalbymyzda ýaşap otyr. Ýaşarym, gelecekki nesillere de geçer. Ýöne bir gün bolmasa bir gün halk aýaklanyp öz hak hukugyny talap eden güni ol şehitleriň ruhy ady dikerler. Olaryň bir gowyruna terfegine galar, men şonu bilýän. Ýerde işte boljakdyr şu işler. Ýöne şuň ku nesil nädip ne dözüp şu galaň deginden geçip bilýän. Ine erti 10 ýanwar. Gaýratyňyz çatsa barynda galaň içine sadakasyny berin, şu öten geçerlere aýy dokan. Edim şonu. Men edip otyn her ýyl 10 ýanwarda depa çykyp garyň içinde şolary bilenimden okap. Tawir galyp dersin edim. Hep o taýda men ata-babamyň namysy ýatyr. Mene yurtdaşlar, men size gyzalyk bermek üçin aýdamak, men size ýatlatmak üçin aýdýar. Hana gala. Bizim ýüzümizde seredip otyr şo taýda ýatan şehitler. Gaýratyňyz çatsa ertibarynda şo taýda sadakaňyzy berin. Men size bir zat bilen plakat alyp çykyn diýemek. Barynda aýat töwrüňde o kakgaýdyň bolup başa hiç zat gerek gel. Şonda da hiç olmanda bir kalbyňyzy içki dünýäňizi arasaladyňyz bar şo şehitleriň öňünde. Beýtmäňe halis bir dünýede ýok zatlary siz tabin bolup berýärsiňiz. Hani biziň geçmişimiz? Kim ol iksany ine aýak astyna ýatan haýyn watan döwnügi solar. Nirde suwutlaşmaly bolsa ýa suwutlaşmaly bolsa biz taýýar. Ýurda barallydyk, samolyot uğratdyk. Uğratdymy? Ýok. O siziň depäňizde şänik döwmek üçin oturar ta gowulýança. Ýöne olaňa oturjak güni ýa soňy golaýlak geldi. Şonu bilip goýun. Bolýa yurtdaşlar, erti ine ýatlama günümiz, hatyra günümiz galadaky ýatallam şehitlerimiziň ruhsat bolsun. İman maýlygyny bersin. Sag bolun, sag oturun.